Soramda tarawa hakynda-da barha-barha öwde-de gürrüň geler. Ki tarawa ejma'i ummat, welakin ejma'us sahabetu ala enne terawih aşrune reke ummatyň arasynda Molla Rikaý rahmetullahi aleyh nägadyr fukahalar ýazypdyrlar ki 20 rekatlygyna ejma bolagly bu hukum bula Henefi mezhebiň kitabyndan gaty boly diýip şony 8 rekat etjek bolup barahym başlarynda musulman dogan. Ýa ýortaň barahym azany dowam keşwat ehli sünnet wal jematyň arasynda aýdylýar azany dowam. Ýaňky juma baramyzda. Şony görseň malahym bula öz ýanyndan özi betgat diýip kesip ýerler. Inälekem ýaňky metlebiň hakynda bir metlep men ara salaýyn. Tarawa sekiz rekatyň hakynda. Molla Esedulla Ekberi we de Safi Bistidosynda şu bir jozbe iki men kitab hakynda ýazypdyr. Näme ýazýar we de Baýat tewejjuh daşt. Ki Omar razyýallahu anhu ne tenha bi bisteke dessur nedade, belki bena ber rewaýeti sehih, işan fakat hamun ýazda rekat ra bi söze jemaat derawardy. Ejip. Delailler näme? Delailler seň gözünde. Gidiň tahkyk ediň. Tamam gaty borit. Gaty borit bolanda bolmanda delailler Hezreti Omardan ondan mundan kän bolan bilen nä. Emma soňram şu meseläň hakynda ejma bolupdyr. Gelipdi barahym şu ejmaýy meselesini inkar etmekligi inäde kem. Nokteýi möhüm diýýär. Tamamy rowaýathaý ki deren bi sünnet budeni bistrekat terawih işare şude zeif we geýri gabyly istinaat mi başad. Be towri ki hatta ulemaý ki hudeşan kitaphaýşan pur az ahadisi sahtegi we zeif hast niz ahadisi bistrekat terawihine tezif kerden. Fakat be unwany mysal diýip barahym sada aýtýar. Tamam ybaratdyr gyýç edip gyýç edip barahym ähli sünnet wal jematyň hakynda ulakam bir barahym şuhulaý meneti jurma mubtala bolugly. Ki men ol beseri bistrekat terawihde O taýda şu meseleleri men açyklap-açyklap öz janyna aýdandyryn. Inşallah taala siz gulak atarsyňyz. Ondan soň ýene bir etýän işleri näme? Gaty burid etýärler. Men bilmeýän şular nämäň yzynda. O sen bagan hakyň yzynda musulman dogan. Reddül Muhtarda tarawy 20 rekat diýipdir. Merkatda 20 rekat diýipdir. Falanda 20 rekat diýipdir. Tamam Hanefi mezheplerin kitaplary ki biziň elimizde bar. Bular 20 rekat diýipdir. Bir bagan Hanefi mezhebiniň kitabynyň hakynda başga bir kitapda ýazylan bolsa, başga Reddül Muhtar bolsa, başga Merkat bolsa siz Allaň geliň. Biz-de ýeňilligiň yzynda eger bagan ýeňilliklik hak bolsa musulman dogan.